Türkmenistanda diýençiler ýene-de batyrşa tedewar edilýär. Paýtagtyň döwlet edaralarynyň işgärlerine iş ýerlerinde namaz okamak gadagan edildi. Şu wagt ýurdun meçhitleri koronavirus pandemiýasynyň aratynda ýapyk galýan hem bolsalar her gün 5 gedek adany çagyryş eglan edýärler. Adatlyň Aşgabatdaky çeşmeleri we habarçylary namaz okayan raýatlary edilýän batyşyň ýene güýçlenenligini habar berip, döwlet edaralarynda işgärlere işden aýrylmak howpy astynda namaz okamazlyk barada duýduruş edilýänligini aýdýarlar. Ýöriýeti gulluklarynyn wekilleri namaz okayanlary döwlet edaralarynyň we karhanalarynyň işgärleriniň arasynda ýüze çykarsa, olara işinden boşadylmak howpy abanýar diýip Aşgabatly çeşme aýdýar. Şol bir wagtyň özünde de paýtagtdaky ähli meçhitler günde 5 gezek teti gataldyjylaryň üstü bilen azan eglan edýärler. Namaza çagyryş hemme ýerde eşidilýär. 4-nji dekabrda Aşgabatda düşürilen videoda daň garankysynda bankomatlaryň öňünde nowata garaşyp duran adamlary we azanyň batly sesini eşidip bolýar. Adatlyk öz çeşmeleriniň howpsuzlygyny üçin etmek maksatly bu videony çap etmekden saklanýar. Aşgabatdaky meçhitler henüzem raýatlary kabul etmeýär. Koronavirus çäklendirmeleriniň bir bölegi hökmünde awgust aýynyň ahirinde meçhitler ýapylandan soň diýençiler köpçülikliň namaz okamak mümkinçiliginden mahrum boldular. Häkimetler raýatlaryň iş ýerinde namaza durmagynyň öňüni almak üçin diýençilere batyşyny ýygyderli güýçlendirýär. Soňky 10 ýylda guramalarda we edaralarda namaz okamak üçin ýöriýeti otoglaryň bolmagy gadagan edilipdi. Häzirki wagtda diýençileriň din ibadatyny berjay etmek üçin öýde namaz okamak ýeketäk ruhsat berilen usul bolmagyna galýar. Emma diýençileriň özleriniň sözlerine görä köpler öz dini ynanjyny ýaşyrmagy we hatda öýünde de namazy gizlin okamaga mejbur bolýar. Şu ýylyň aprel aýynda meçhitler birinji koronavirus gulplamasynyň soň açylanda diýençiler häkimetleriň ýene bir batyşyna sedebar bolupdy. Marada diýençiler musulmanlaryň Oraza bayramy münasibetli bayramçylyk namazyny okamak üçin şäheriň etaty meçhidine baranda olara girmäge ruhsat berilmendi. Bu COVID-19 pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň awgust aýyndan 2021-nji ýylyň aprel aýyna çenli ýapyk duran meçhitleriň 8 aýdan soň işläp başlan fursatyna gabat gelipdi. Şondan bir näçe aý geçen soň Türkmenistandaky meçhitler awgust aýynyň ahirinde ýene-de ýapyldy. Ikinji gulplama ýurdun koronavirus keteliniň we ölüm derejesiniň ýokarlanan wagtyna gabat geldi. Meçhitleriň dekabr aýynda açylmagyna garaşylypdy. Dekabr aýynyň başynda adatlyň habarçylary meçhitleriň işini gaýtadan başlamak möhletiniň ýene ýyda süýşürilenligini habar berdiler. Hosusan da Liwap vilayetinde diýençilere baş müftiniň pandemiýa bilen baglanşykly ýagdaýyň kyn bolan wagtynda uly ýygnançyklaryň ýerliksizligi barada karar çykaranlygy habar berildi. Ýurdun häkimetleri pandemiýa başlaly bäri Türkmenistanda COVID-19 keteliniň ýekejesiniň de tapylmandygyny öňe sürmegini dowam etdirýärler we döwlet habar beriş serişdeleri çäklendiriji çäreleriň girdilmegi we gowşadylmagy barada ilaty habarly etmeýärler. Dünýäwi döwlet bolan Türkmenistanyň konstitusiýasy raýatlar üçin din azatlygyny kepillendirýär. Iş ýüzünde bolsa ýurtda dürli dini toparlaryň wekilleri, şol sanda musulmanlar ýygydarlanýar. Iýul aýynda Liwap vilayetinde Gurban bayramynyň 1-nji güni diýençileriň öýlerinde köpçülikli reýtler geçirildi. Milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri raýatlaryň öýlerine döküp dini edebiýaty ele saldy we soňra ony Türkmenistanyň dini edebiýat standartlaryna laýyk gelip gelmeýänligini barlady. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun raýatlarynyň din azatlygyny çäklendirýänligi üçin halkara jemgyýetçiligi tarapyndan ýygyderli tanqid edilýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň dünýädäki dini azatlygyň ýagdaýy baradaky ýyllyk hatawatynda Türkmenistan din azatlygyny ýygyderli we gödek bozýanlygy üçin alada döredýän ýurtlaryň sanawynda galýar.